batılan täze täze mewsumla tomşa diýäňer. Täze mewsumi öňkü mewsumlardan sanlarda näme tapady wa? Ada production'yň täze nokody, täze ofisinde, täze mihmanlar nädýär? Mihmanlarym kimler? Ne görüşmek diýäli Samsung'un iPhone'lar, ikisi Samsung şu Android şu iOS bätleşen bolmagy mümkin. Ýurdumyzyň mahmul wagly ustad meşhur bagşlanmaz ýurdumyzyň parlak gelirleri Rüstem Halif, oğul Bibi Reyimova bugün özara bätleşýärler. Bu gedek bätleşýäri adatça tahnada halk aýdym aýtmakda dällanim, olaryň mehriban agzalary we patpisçiklary özara bätleşýärler. Rüstem oğul Bibi köp taýdan aýdýar, çaqylymyzy dor ýetirmäken gün kabul edip gelenede şeýin Allah'tan içinde üstünlükler. Yönlüğü durdun mu dedi? Özün alıp durdun mu yaş var? Ne alıp? Tanıyan mı? Gelişer mi mihmanlarımız? Ağzlarımız gelişer der mi tartışır? Adatçı TikTok'ta primo efir açacaksın mı? İstem sen? Ay kava. Kava. Kava duşamadı geçen yıllar o ıvıdı farklı bir dostumuz var. O dostu. Şun doğuluğun açılmadan yardıma düşer. Gün yayılma girip. Ay şunlar kaçılan o. Ay böyle etrafta. Jaňa sag bolsun, ýurdumyzda ýaňa kynna Rüstemem dostlaryny halklaryň biri uny Japon döwletiniň iş taparyna boldyňar. Tuwalamy şowly geçden, ogly dogulmadan türkmen toýlaryny, bayramlaryny berýär. Emişde mahmul wadyň belentden bolsun. Fatbişikler ralbet diye bakmırak başlaydı. Okular gelýärmi? Futbol başlaýarlar şoň üçin. Bolýar. Köp görýär türkmen wagtyleriminde şol sanyna itaatlanam, ady production köp işleşýär, tuwalamy işiň hemiş uğruna bolsun. Onda näme? Gowurunlardan soň bu bähleşmede başlaýar. Insta Battle. Birinji şertimden ýakynmy ýat. Häzirki birinji şertimiz boýunça gelen mihmanlarymyz bardy. Kiçiräjik bir näçe soralar taýnadyk. Ady soraglar umman dol derejede ýakyn tanýaňyzmy? Oğul Bibini ýa-da Rüstemi? Gysgaçyk, ýeňejek soraglar gelin durup geçelim. Häzir men sorag beren. Ondan sonra kamerany özüňde öwürýäňiz we ýakyndan sizem çyndanam özüňizi görkenler. Birden şo diňe men görüp durlar, düşünmän duranlar. Men aýdym indi soraglar gitdi. Oğul Bibiň hem Rüstem'iň hem familiýalaryna bilýär. Ýöne Oğul Bibi bilen Rüstem'iň aslatynyň ady, ýani oçtosy näme? Gitdik. Azartny. Bol Oğul Bibi öwürýär kamerany öwürýär. Salamlaşdyň, salamlaşýaňyz we gitdik. Assalamu alaykum. Oçtu am näme bilýändik de. Kim birinji salam guk diýene men boşlap Ay ýazana. Ýazana. Sen kiler mi ýazdymy? Yo, hawa. Sana ýazdy. Boldy. Boldy. Neden rak verdim? Sana ýazdy. 4 sana ýazdy. Ýazmady ýalarymda ustad. Bu bir şeňejek soraw. Birinji şertimiz öğrenýän ökeydi. Dogry Oğul Bibiň oçtosyny bilmek biraz kynrak bolar diýene bilýän bilerdi. Bilmeýänler üçin hem kiçiräjik maglumat Oğul Bibi Reyimova Esenovna. Ýakny Murat berdiýär diýýän biri. Öňkü başlyga atdydy. Ýalňaşyk. Elbetde Rüstem Haliňem oçtosyny bilmedi ýalagym däl. Ustad bagşymyz Balkanyň haýrat bilbilýän uly formaty ady iyi bolan Rowşen Hali. Rowşenoviç familiýa oçtosym boldy. Oçtadynyp ikinji sora geçer. O da ýöne köýçe siziň süýtdiňiň bagşlanýar. Rüstem bilen Oğul Bibiň doglan güni a ýeli. Gitdi. Doğrutma. Aksyny Oğul Bibi dawa. Hemmetinem bir adam ýalmanlar. Hemmetinem bir adam ýalmanlar. Bir adam ýalmanlar. Her sene razy bolan. Hemmetinem bir adam ýalmanlar. Ýazdylar ana. Kim ýazdy? İsa Meredov diýdi diýär. İsa Meredov. Resul Aşiroviç ýazdy. Tuwala. Hana yardılar. Ay, berekeli. Didar Agaýew ýazdy. Didar Agaýew doglugyny bilýär. 96 ýazdy Gulşah Taganur diýdi. Bolýar aýtmak gerek ha. Ay, adamy tutdy ýa-da. Yo, aýtmalar adamyň aty. Saýmardan çoňsy öwrüp. Öwraýyn. Öwrän. Oğul Bibi. Bolýar malady. Dilşat Melaýew ýazdy. Bay bo. Men patpişik. Beýde. Oğul Bibiň bagyny geçdi oýukuna şoňsy gedepleşik ber. Mehriban Oğul Bibiň patpişikler agdalary dogry jogap berýärden tiýden tiýd ýazmaly. Içili 3-nji medlik bolmaly alyp 1 saatdan gedýär. Ikrem deň derejede gönýäýlemde. Her kim hem gopaýyny Wi-Fi'lary öçüp dur. Diňe 2 tane telefonyny gönýäýlem gidip dur. Şoň üçin saat deň gidip duranlar. Indi Oğul Bibiň dogulun
bunu aytam bolandır ha. Aytam Oh, bolandır. endi tiyatro. Yani yöne köçü bilaymanın Mart ayının 8'i 1983-yıl. Rüstem Can'ın Ben aramda 10 yaş ekenne. Oh. Ron 10 yaş. 10 yaş. Kazaklar verir 10 yaş 2 ay. Kazaklar verir bu. Mart'ta. 93-yıl may ayının 10'u. Edil Yeniş Bayramı soğuyatın molin İdiyatım Allah'can Rojun Halifamız ikun nep toy ediptir. Hem Yeniş Bayramı hem de Rüstem Can'ın doğulu. Bir devam ediyaz. İnniki sorumuz öğren yönüköy goluydu. İlete bu egzaminler devam ediyor. Kanünkül başladı yönü. Ne için mektepte okudular? Etraf, şehir vacipliği yok. Dine mektep sahne gerek. Ben Nerzici mektepte okudum. Men oğul bir bol yama yolu gitti. Rüstem da oğul bir Yo bilýärler, Nersiz 45 gün mektepte şu okudum. doňýa da ada çyklar. Doňa diýär. Hani. Hani ya, Nerzici mektepte okudum. Hani. Ya 20. 6. Berekler. Akima. Birinci Sağol. önce Beğul oğul bir kabul 70 nol edelim. 7 sağol. Birinci Ay oğul bir Meryem kabul sağol. edelim. Kabul Full edelim. fashion yazdı. Fashion yazdı. Eştik mi? Aa, Full diýär. fashion yazıptır. Menim pajes. Uğur yazdı. 20. Tuğulama Devam. yemek bilýär ekene 20. Hayran, klaslaşan olay mısın? Tuğul Yo, bol öyle biler. mi? Klaslaşan edenler şu an Bol biler ne çil görmedim. Euriyas, oğul bir kameraya ne umuda? İnni yeni radiyatta diyaz, oğul beyvin tamamen mektebi, Aşkıva şehrinin 25. orta mektebi, Rüstem'in kuvvası, Bartır olayet Kırlarbat etrafının 6. orta mektebi tamamen uçumlanmaz, özara bu ad dähleşip durlar. Devam ediyaz, innik soramıdan deyten gov sorulan biri, bizim bağışlanmadan elbette dinleyen aydınçlarını bağışlarına bir biliyaz, halifalanmadı biliyaz, yönü gelen Türkmen bağışı aydınçlanmalı, daşarut Hayt aydımçlar dinleyerek bir için gıdıklı gitti. Hayti daşarut aydımçlar dinleyerek. Hayat. Kimi dinleyen kan bilen almay. Daşarut. Sahneçe dedim gitmek. Deli festival aktörler ayda. Bismillah bada bildi. Ya Kayu vada. tuğuleme berekel. Kendi kelini yakıp donma kadar berk geç başladı diye. Harafat tip yazıyorlar ha. Harafat. Akon tip yazıyorlar ha. Akol? Filil tip yazıyorlar. Ay, İbrahim Didar Agay Fawal. Berekel. Ezol dinleyen. Ya berekel. Tawal. Johnny En güzel diye, ya, nereye ya. var? Enter. Birlikte. Daşarut aydımçı diye. Atavay Johnny. Halifa Europe'da yaşayanlar. Inni devam ediyaz, bizim oğul beyvin, bir tüyüptin aydımçıları kän ikisinin hem yönü, has yakın, labadan dinleye, ona hem tuğule billi, önün için billi koyalım, kim yazı yanını. Son sağ olsun, aytman olayansın, yahtan çıkarıp durun, aytman yok mu? Rüstem'in koza, birinci harasat, son İbrahim taktisi. Harasat dik yaptırlar da. Olmanı ilk yerine çıkarıp yani. Kaçın, tiyuturan senin mi? Yer bolyar, devam ediyaz. Inni ustad bağışlanmalı aydın sağdan daşarı kendilerinin için gıdıklı yatmaktan son ne bilen meşgul olmak oluyorlar. Paya kadar gittik. Ana aydın hani emet gelmem. Hani. Yatman giyce niyete olyan. Bak beşikten bilyen Aydın sağdan daşarı Aydın sağdan daşarı. ne bilen Toydan elem son nira gitken bilyen da zıl Kan patmış. o oyduğun uyun arkasına geçse ne maşo tay. Oradan ma howling arkasında nira gitken. Fitness ol bar ol. Kemal verişirmek. Olan bol biler. Sporttan başka. Hocalık. Sen şunun için Sporttan başka. hem işe var muskullum o yanda tuğrutta. İyi kadar koyan. Futbol değil, sport değil. Öğümde öğümün arkasında Ne nira yapacağım? gitken. Hemen seyretken. Başka ne diyor? Elis Hani- billi ya Muhammedoviç diye. Kabul Elis ediyor. var benim ben o. Kabul ediyor. Beytmen de ben masfer etken. Bizim meşhur bağışlanmaz, boş vakit Ana de şart melay ve yazdı da kepterlen yazdı bildi. İrak gel, bilay var, bolli. Bizim ustad bağışlanmaz aydın sağlar bilen de hatarda diyen yalap qoğuryan, meşgulun yan bir hünerleri oğluyla düşünüklü, eli işler bilen tikinçatın etmeye haliye. İstemcan olsa, yankı toydan son olsa, uzak ödenen artık qoğura geçe, öz keptercikleri var, Türkmenlikleri var, şurada yeter diye. Onlardan son sporda gidiyor. Onlardan, oğlum toy aladı adırak var. Bizrek yazdı da doğru. Şoňça şuňdan şeyler Rüstemcan men pikrimçe kepterden köpräk goýarmy kadiýan, şundan nähili goýar ýani ödem. Näçe görnüşler var? Ay her hil görnüşü var. 5-6 tane men Ay, bilýärmem kenan. 5. Şoň üçin kim çağajyklar kepter aýdaty har kayıt etsemi göze tapsaňyz görüp
Köp sağsın aýdýar. Ýakyn we ýat şertini jelmedik diýen gyzykly boldy. Bu ýa-ni birinji şertimiz, ikinji şertimiz bolsa, şu atlykça täze şert diýip goýaly. Men giýje galyp adyny düzüp bilmämiz üçin şoň üçin täze şert diýip goýar. Wagtdaýynça ikinji şertimiz täze şert. Täze şertde näme bolýar? Kim kameramenle? Aw. Bizim meşhur bağışlanmaz, umman diňe bir gelen mihmannamaz däl, eýtemde ýurdumyda belli meşhur aýdymlar bar. Şol aýdymlary biz iki han suratda suratlandyrdyk. Siziň bilmeli zadyňyz kamerany öwremde, kamera menne galýar. Deňce häzir men tutýan iki suratyň netijesinde näme aýdym hakda gurrun etjek bolýar, şonu biljek bolmaly. Dol adam, ol estrada aydymam bolup biler, halk aydymam bolup biler, tapady ýok. Ýöne hemmeten türkmen aydymlary. Hemmeten türkmen aydymlary, şoň üçin hiç arad etmeliler, kän uzağa geçmeliler. Türkmenistan ýurdumyzyň çäginden çykmak gerekler. Türkmenistan ýurdumyzda dinleýän aydymşlanmadan öň aýdylan bolmagy mümkin ýöne şu an oturan mihmanyň hemmeten ol aydymlary bilýärler. Onda näme? Birinji ýeňirakdan başlaýas. Ikinji şertiminden täze şert. İkimiz de görünýärmi? Hani? Awa. Siz abi ýa bilersiň. Gakella da. Ana. Yo beýlere. Beýle görünýär, beýlese bu. Şeýit duraýa, bana şeýit duraýyn. Yok, Mehdi Cemal del. Aha. Hani? Ne, deňçe duralýan? Ahar kon del. Hani Awa. patlaşyklamyz hani. Bir aýdy bilýär şuwat, hormatly ogly ýursemem. Hani halk aýdym awa. Awa. Birinji suratda Bot çigit diýdi Aragay. berekella. Berekella. Ine ýeňiljekden başladyk şuwat ýer şöküminde. Goç Yigit. Hiç eli kelle ağram yok. Uwanç malsız diýip ýazardy. Ya onda durun yerim saçaryň onda bir. Dogrusu hormatly agdalar, ogul beýiň Rüstem agdalar men tol hemmesini bilemok şu Şopon ýolýanlarym var içinde. Tarym diýen. Yol hakda däl, aýdym hakda. Aýdym. Şu wagt özüm görüp näme aýdym hakda gurun edilýärni özüme öwrenip durun. Köp aýdymlar men bilemokdum. Inni kaýdyma da geçeli. Dowam edýäs. Gitdik. Hada çykdyň ýa diýerler. Hani görkezde ogja. Ine. 1 2 3. Ta, domyar diýerler. Domyar işi bolmady, taýdan bilimdir. Hani? Ana. Ne? Agay pot şertdi giýdi. Al kaýdym derler. Hani? Söýg aýdym. Bildiňizmi siz? Öýdüm. Aýdymdyr. Ýok, Rüstem ogly bir öýdüm, düşündiňizmi? Awa, ne bar? Eller tutulýar. Bu da ýaşlar ötür, asman Aýlygy var, däl, ýyldızlar var. Yerine bir Elimden tut ýyllarda bayram wize bildi. ikisini hem kawur edeliň, deňlik bol kawur edeliň, ikisini hem Bayram wize. berekella, azat dönmez, parlak geledi elimden tut, yıldızlara gidelim. Hinlenip durmayın, giyeceğin yarı, komşular gelir mi? Sen bilýän, ömürdäle. Ine. Azat O dönmez. korkadym, okta şeýit o. Ine, yok şeýit. Yo, inni korkadym. Ine gedekleşecek, inniki de gedekleşecek. Bolýa. Berekella. Ta, onda näme? Gittik onda. Hani patlaşyklamany hani? Demek Resul korkudum. bileýmeli. Hani bileýmezmi, o ay şuna bilerler. Biriň patlaşyklara bilerler. Ne? Oy vermeýelim Bol diýär. bol. Aha. Yok. Hani Yok, elimden tutdal. Ine başka aydymy indi, başka aydyma geçtik. Hani? Başka aydyma geçtik indi. ay. Sağ ol Kemal. Sağ ol, ten. Ha, sağ ol ya benim arı. Qiyasaga bildi. Bildi Kemal bildi. Bereket. Sen. Awa. İngilizce bilecek mi? İşlerde sen. Ay berekella ber. Işlarımda sen. Oğlu İbrahimova. O saat Başladım. başladım. Ya. Meşhur ay berekella. Tuğleme. Rüstem'inkiler oğlu İbrahim ne ekenler? Berekella o şeyle de bolaymalı. Devam edýäs. Inni biraz 5 sekund garaşalyň. Görüşme diýäli. Bu meşhur diýen aýdym şeýmat mehmanymyz. Oğlu İbrahim aýdymy geçen ýyl. Gördüňmi? Ondan öňkemi. Geçen ýyl. Bir ýyl dowamynda trend meşhur bolan aýdymdan biri. Dowam edelim. Be. Birinci bolayın, diýadylmadyk da. Kynrak bolmagy mümkin, ýöne biljek bolalym. Bu da meşhur aýdym. Diýsem, kön aýdymdan biri. Korkadym mesela pat düşýär ýüzüne diýär. Awa. Kuş var. Asmany uçup duran kuş var. Kuşlar uçar. Bäde de ýürejik bar, depler bar.
Hani. Awa. Ada çıkarış diyeyim de kovunca diye. Bärigen bak. Awa ine. Hani. Anu şurada koyas manna. Berekella iksemiliyat tuğle beni Deul kirdi. sağol. Madar. Berekella berekella. Yoparat diye diye. Göwas manna kepteri. Ana. İrneme de Goyaş. Gittiğine depteşkin detleri ana. Awa, Kuş var. sağol. Böyle kepteri ölümüz koyup durmadık. Tebe kepteri koyduk. Bunu Belli ansat sağol. bolurdu. Düşünüklü bolurdu. Şonun için kuşçağa da koyduk. Kuş paran kuşçağa değil. Devam ediyaz. İnni kimiz. Gitti onu. Näme Yugoslavya'mı? Bolun. Hani Yugoslavya'da Yugoslavya'da seni yaşlar patpiskler yugoş olmak bolanok dedi. Ya. Mehriban dostlar edi şu vatsız bir görýän bolsaňyz. Men bilen maksulaydım ha. Güni aýlymda ön gatnaşmadyk bolsaňyz, siz Näme bilen ýazyp durun. Näme diýär? Erkek kişi sakallyja bir oglany öde yugoş bolun diýenler, işe gurulamaň diýenler. Bu da näme? Ýürejek. Näme näme diýär? Sevgi näme? Tete söýgü diye. Berekela birinci kabul edäýli. Tete sevgi kim ýazdy? Aydın için ödeyad aydın mesela ne kanatan ödeyad mı kay? Begmurat Murat. Oo Begmurat. Hey, berekella. Merdan Tastopar diye. Kabul edeyad. Hadi, Mekan Atayev sessiz sevgi meşhur aydımdan biri. Anlamma Tamam. sessiz olur diye. Inni näme? Dowam edeyad ýene bir 5 tut garaşa. İndiki täze aydyma geçýänler. Aýym dowam edeyim. Mene bilemok. Doğru. Hani. Ha, bolly. Inni ýadyma düşdi. Aha, bulaydym näme? Bulaydym. Da belki yakina kol kodelip bar 2-3 yağış yağıp dur. Bu da asman giyice, qaranqılık, ay. Bakım gurulu da diye. Belli in qowaran aydımlar. Vaqt bir gurulamalı, siz gurulamalı. Siz yazmalı jogap. Tamam, men yazdım diye. Vaqt gelse qoyanla gelen oğa. Ine. Yağış yağıp dur. Aha. Kaçan yağıp? Yaxşı yağan giyecek yani mercin ögüt durdiwa. Berekella. Yağış yağan giyecekti. Kimin aydımy? Isemcan bilýär. Yaxşı yağan giyip bana oğa bakar gelip. Mahmud Setli Halifa nur meret. Bolly. Dowam edýär. Yağış yağan giyecekti. Ýene bir gedek ýatsak geçelim. Yağış görkezdik, giyjäň görkezdik. Ýeňiljek üçlükli soraw. Hemme zady bu täze şertimizde hemme zady düşünükli bolup dur. Sen telefon mu çal? Inniki zady. Ben patpişdim, şulaydım ya bilmeseniz bolmaz. Ine. Näme dur berdi? Bulaydım. Men patpişdim. Men dinleýijilerim bilmeseniz bolmaz. Yol. Bu da ýene bir uğur görkezýär. Bu da ýok. Bu täze aydım. Düşünükli aydym mukadiýär. Bolun. Hani patpişklam diýen bir Köpekler, Kıynnel, ağdaşam kem Patpişikler. kıynnel. Boluna maktar etmeňe men. Ýollar bu ýolana ýazdy. Ay berekella. Dana tarif topal alty. Derýäýet ýazdy he. Yollar bu yollar Awa, ýerine dana temeleki tarif topal alty. şuraýdym. Bir ady belläk geçmeli. Ogulbyň aýdymdan bir semiň aýdyma diňe öz agdalary belli. Men açyk ýylyk bolar öýtmeli. Geçer öýtdimi? Ýok diýene. Şonu da kabul edýär. Kabul patpiş. Olamaz jemleji. Täze şertimizden jemleji soragy. Aha, bu näme? Bolly. Düşünüklüm kal. Ýeňilje. Täze aydım be. Ansatşak. Täze aydım. Hani. Bulaydım ana. Ansatşak. Berdi näme? Bagy bolsan, pıntıklap duran agaçlar. Bu da gül jagy da. İyi var yani yollar. Birde Bolun. ine. Täze. Alqyn aýdy bilýär. Hani Hasırlan biri. Sonra mende şirak. Birinci pasır. Güllerin öňünde näme? O da gül. Ýeňiljek meşhur Hani aýdym. boluna. Meşhur aýdym. Akbaýyk diýip. Yadgul ana bildi. Yadgul bildi. Gül. Ya men dol aýdy. Berekella. Hasırlan aýdym aýdy bilemok bolmaz. Aýtjak size menem size konuşjak hormat aglalar soň meni tanqytlamadan ýalyp. Ya gül. Ýöne güýzel la ýazda. Ya Okuyana mahım gelse okuyan. kim maýşymy? Niçili okan ok diye. Okan da bol. Okuyan niçili yani. Şonçu garaşyp, şonçu bir garaşýar arasynda. Onca garaşay diýerler. Bol. Göni aýlym aýyplaşmaň hormat agdalar bu göni aýlymda gidip dur. Köp sawtun aýdýar. Ikinji şertimiz jemlenni ýene bir gaýtadan. Ýene bir şert barmy? Üçten şertde gone wagty gidip dur ýeňiljek. Her kim şu wagt elbetde wagtyny näet geçen bir planok şeýle diýten gydyp geçer. Inniki üçüncü şertge geçýär. Üçüncü şertimizden bolsa tana. Tana. Bu näme? Häzir biz size ýurdumyzda hem de dünýä belli meşhur brendlerin logotiplaryny görkezýär. Logolaryny, meselem Ada diýen ýalyp, Ada. Meselem Adasy hatna ýerýär, senin production nur. Bir böleği ýok.
Siz bilmeli, agzalarınız bilmeli, näme? Inni bärde siz. Bolan maksat ya, bolan. Şoňa ikisini bilen açyk görün. Futbollar şu bilen gyzykly. Ana, şunu oga nämen ki? Gitti onu. Tanada, Näme bolýar şu? Yeňilje, Yeňilje. ýönekeje ýurdumyza belli. Näme şu? Hani bilin de. Logo, nämen logo? Bolun. Açıldı diye nämen logosu? Bolun. Rengade durma kadiga. Hani batmışım görünüyor. Bolun. Açılım bolsa aýdyň da nämen Türkmen portal. Ey berek. Türkmen Türkmen portal portal. Ya. Maksat yazdan on konner. Hayyumova bilen es Muhammed. Ayhimiz bilýän ekene tuğulunu. Türkmen portal. Türkmen Bolly. Mahum 18. Näme kawina? Dogry jogap. Türkmen portal. Ýurdumyzda, dünýäde bolup geçen ähli täzelikler, dünýä täzelikler bilen gyzykly wakalar görün berýän getleşikler alyp baran Türkmen portal. Resmi website. Bolly. Dowam edýär. Innik şertimden biraz kyn bolmagy mümkin. Ýöne medeniyetiň içinde umuman şu ýerge hökman baransyňyz. Iň bolmany bir gerek hökman baraýmaly. Han şu nämen logosu içinde bir hatça bolýar. Awa. Han şunu bilen. Bileliň dost. İçinde hat ýazylýar. Oýur agdalan oýur. Bol. Hani. Ýurdumyzda belli ýerler biri. Bu ýa nokotlar İçinde gatkä. hat bolýar şunu näme diýip ýazyp durýar şu logan içinde. Şu Bar ýaňyz mı da bar adam ýaňyz. şu renki bilen Yok, baglanşykly. değil. Adam şu renki bilen baglanşykly. Sultanım der. Hani altın billi bägül 70 Berekel, sağ ol. bägül net altın bilýänsin, bägül mene. Altın billi, mehdi billi, altın toy hyzmatda merkezi altın toy mekany Tanrı buman ýatgasyn bildi. ýurdumyň Begen sağ ol. belli toy mekanylaryň biri bolan. Diňe bir toy mekanlar özleriniň kafeleri we hyzmatlary bilen meşgul. Inni altın toy öýü bilen meşgullygy bolan altın toy hyzmatlar merkezi diýen bolan. Bolly kabul edýär. Bägül üçin Geçti altında oturup bilmediňiz. Ol. Yani inni kinokman bilerdiňiz. Ödem Futbol görýärsiňiz. şey diýdi berdi mi? Alanmy. Hananda. Näme haýs komanda? Futbol diýdiňiz bolyn top player. Haýs komanda. Ýöne bu komanda edil Ýewropa çempionaty gatnaşyra duran komanda, okşa. Ýöne belki Haýs komanda. Ýewropa gatnaşyp bilen. Bol bilin hani. Haýs komanda. Batbeşiklam Okuyan ýazsanız Ödem okuyan. 2008-nji ýylda döredipdir. Hani oğlanlara bilmeli. Okuyan ýazynda okuda dik durmady ýazynda. Hani. Okuda diýip Beşiktaş del. Yok, Beşiktaş. Oo. Altın asır. Altın asır berekella. Sağ ol. Futbol görýärsiň çişmäňinde. Futbol görýär, futbol başlaýar diýip aýtmaňdy. Gör tikinçiler, üçinler altın asır diýenler bar eken görýärler. Berekella altın asır kluby. Sonra düýünden bilen wagtyny şunu menden näşe. Yurtlar görýänler Derýär, belki. sağ ol. Yurtlar tanýanlar ha. Yurtlar tanýanlar. Barcelona. Berekella ýurdumyzda belli meşgul Oh. bolan altın asır futbol kluby. Berekella. Hay bolýar. Kabul edýär. Paýakry inniki soramyz näme? Haýsy Hani? markasy. Hani. Ana. Näme Bak, zapy? beşikemiz bolun. Niye ben Ahmet ya bu? İyiliyami, Domuzda geyliyami. gayret. Ya başka orada atlara değiştirat mı? Nämen logo, nämen emblemi. Hani. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hani. Lada del ho, lada del. Lada? Berekella. Lada bunu dur. BMW de. Mazda da Honda del. de. Ben olsa bu kim kaybediyor? Yok, Mazda da del. Aha. Infinity. Ne mi? Infinity. Infinity. O benim ödem bile yok ağlarlar belli. Infinity. Infinity. Derya sağ ol. Berekella Infinity. Türkmen Maşinem bilen go. Yok. Futbol bilen go. Bilen ladyny da yok. Yok. Yani Sen yok. BMW diýär. Kim kara BMW diýär? Ýerde BMW bar bu. Ýa başydy da men Yok ýalman. bilmedin. Infinity o kadar diýen inni ýazyň o. Näme üçin bilen aklaryň? Taýmy? Inni soragymyz, mehriban dostlar ki BMW, Mercedes'i, Infinity unutýas. Dowam edýär. Inni ben hemen ki. Buna ağzından bir gün dukana girýän bolsaňyz göräýin. Ay buna bilmezler lan. Bilerler mi? Yo, futbol bolmayan otalar Hani başyn tar belki hani. Yok, gelin gelin ara. o. Ana. Ýazsaňyz okuyan. Ýadaýynda. Hani dostlar, oýanýas. Hasar mı? Hazar billi. Tabii ki berekella, berekella. İkiňizden kabul edelim. Ne hasar? Hasar. Doğru jogamy. Hasar. Bol. Dowam edýäs. Indi keme biraz kynlyk töretmek mümkin ýöne
Men üçün qiyinlik töreden yok sebäbi men okaw otýan adam. Dilşat Melayeva şu Hani? dil maşalları Hani, ken hani, kardeş getdiye gelsin diye barada edep papak geçe görür. Näme şu? Şoň üçin bugün barmaýyn. Göni Ne erti men marda bilýän duydum atdy. mana uçup giden göni barma. Huawei billi. Berekella. Ya tavol. Berekella. Nämedik ne maýdam o. Men aýdamam derek bu taklar. Çar. Huawei men kel billo. Dangatar Ne? ve tavol. Huawei kemel ya Huawei. Yazdılarmı? Olan Huawei iki yazdılar. Bollun, iki yılda Huawei. tavır ediyat. Devam edelim. Bu brandimizden öğreniyor ne koymak adiyan. Bu näme brand? Näme? Bilýäňizmi? Näme brand? Hana. Ödün Hana bildiniz mi? fatpişliklemez biläýmel şunu. Ödün bildiniz mi şunu? Mene bilip şu. Bildin mi? Ya bilemem. Yok. Marka. Fatpişliklemez. Marka, Hani meşhur bolca marka. Yok şuna fikirlerin. ayakkabı. Berekella, maktar. berekella. Ruşen. Yurdumuzda belli olan meşhur ayakkabılan biri. Vaktinde yadiyat yani git var ya. Ruşen ayakkabı. Cemneci. Bu Bulan Hana, zat. hana. Bulan zat. Fatpişliklemez Aha. bolun okuyan Her okuyan bir, için. her bir öyde Hani? bak. Näme şey? Kim oynuyor o öğrendim Ya onu. o. Alem TV. Tavol. Berekella. Türkmen Atacan ya. Tavol. Türkmen atacağına Awa. da. Türkmen atacağına berekella diyen. 70 Başka yaşındayız tavol. Türkmen ne olmazsa berekella diyemezdik. Bol ya. Alem TV. Alem. Tavolun. Tele operatörü Full HD'den hem work yani yaptırlar. Berekella. Kutlu ya. Wi-Fi diye. Tapar tavol. Wi-Fi diye. Wi-Fi. Ine mehriban dostlar şunun bilen şunça verilen taýynyna soramamyz jemledik. Şunun bilen 3-nji şertimizden jemleýär tanabillik öleme başardığımızdan bilýänlik bilmeýän bolsaňyz bil tanap goýdyňyz. Onda näme biz size tawasyny aýdýas, egerde häzir bir netijelerini çykaryp gepleşimiz bu tanyna kim ýeňici boldy, ona häzir netip bolsa aýdar. Ýöne onu siz bilmek isteseňiz, az wagt diýdimizden bir näçe günden Ad Production'ın YouTube sahypasyndan görersiňiz. Gelin mihmanlar. Ola doňan hiç de gepleş. Ha, gutardym ya. Ha, gutardy. Bir de häzir haşy diýär, hakykatly agdarlanmadan ýüzlenip bir tawarsy aýtsaňyz, ogly siz başlaňyz üçin öwrep şu tawarsy aýtsaňyz. Tavolun himmäňde. Tavol naýdýan. Janyňyz sag bolsun. Allah jan elimdäme toýlarda görşelin gaplaňyzda toý bolsun. Meni gollap primo efirde şey bollanmak üçin köp tavol naýdýan. Ömrüňiz uzak bolsun. Tavolun hortem saňa da tavol. Mele saňa da tavol, taşymaňa da tavol naýdýan. Taňry elkasy. Hem patpiştim. İngilizcem köp sağ ol tanrı minnettar. Adik şener sağ bilen do plastik. Can sağ olsun esasy bizi gollap, biz silap şu ýere geldiňiz. Esasy maksadymyz sizi gyzyklandyrmak bir. Näme bir? O işler görkezmekden netibeden bärde utulmaz atjak. Biri näme olanda da halipan patpişler köp bolýar. Ya gyzykly boldy, gatry boldy. Onda näme mehriban dostlar, bir de tomuşa diýen motoňy diýmek edil. Şu pursat göni aýlamlar öştüdänim, gepleşigiň dowamyna tomuşa diýäňiz, ýagny iň gyzykly ygran derejede pursatlar gelip etdi, gepleşimden ýeňejedi. Ýagny Rüstemden dogry biläkeşdi, muman asy bilen gepleşimden formaty bärde birini çağırıp bir utully ýeňdi on maksat däl, bir esasy şu gepleşiň açylmak maksady gelin mihmanlaryň ağzalary, umuman tomuşaçylardan wagty azajymasa bir iş aladaradan okudan daşdan bir wagtyny hoş geçmek üçin döredilen gepleşik, şoň üçin hem instabatylyň ýakynynda duruň, we her türlü süýüp dinleýän, görýän agzalaryňyz, ýagny aýdymçylar ýerlerlemez gatnaşýarlar. Şoň üçin olaryň ýeňizi bolmagyna günüden güne sebäp boljak agzalary siz. Ana, bu gedek bolsa gelin mihmanlaryň içinde has aktivni bolup ýeňiçli bolmak üçin, ýeňiş kazanmak üçin kömek eden patpişikleri kimlerkä? İlki ölene gepleşigde ýeni bir gedek, şeýle bir gyzykly bir demde geçip gitdi. Görüşmek ýaly. Näçe wagt oturdy? Aýy 40 kelime dolu geçdi için näme diýjek? 40 kelime. Arkyn gün diýindi. 40 minutiň içinde gelip gepleşiňem arasda oturýardym, onda efire gitmek mümkin. Bilemok, meşgul oturýar, şolar ýene umuman gepleşigiň şeýle ýakyn geçmek üçin. Esasan ýeni bir tawasyny aýdýas. Gepleşigi sizi bu sizin agzalaryňyza döretdi. Inni iň gyzykly ýeri men şular başardymdan belledim. Birlik baryny goýup gitdim. Onda näme? Instabatda gepleşen bu sanyna ýeňiş kazanan aýdymçy Türkmen halk aýdymlaryny ýerine ýetirýär. Kime berdi? Bolýar. Dogran ýerine üçlük sanma. Durap, toplan şeýden. Kimde? Bulaşdyrýar.
Ne bolýar? Mana. Ýat basymyna doglan Kimde biraz basın. Ne? kim? Ya bu ýöret ýaly. Bolýar. 13 11 hasap bilen gepleşimizde yeňiş ganaty gelmese-de on agzalary onu utuş getiren Rüstem Haliyev 13-11 hasap bilen yeňiş gazandy. Mutlaýas Rüstemi hem de agzalaryny ýa birleşimi diýäli. Bärde Halipa şähertlik ýa-da agza on ýa düşünje hiç şeýle ýok. Esasy wagtyň hoş geçmek üçin mutlaýas. Halipa balet etdi. Ona görüp Evet, Halipa balet. Men ýöne ben kynça Bursam neme bir patbeşiginde de kelim bir utugy Özüm atnaşmaly bolýar. funksyony getirenler, maksat getirenler. Şoň üçin Şeyler. umra bulaşyp ýa-da da o. On şunmagy mümkinmi? Ha, o. İkna dogry jogaby maksat berdi. On bilen olar. cennet dolyn bulaşyrlar. Öyle. Dilşat Melaýew da garaşýandyr. O da barmy? Mağaraşa. Men göni ertirden reisime mara uçşan şoň üçin. Sebäbini bilýärmi? Näme boldy? Dilşat Melaýew bilen täzeli kino filmini bil oýnapdyk. O bilýän. Partner Men şonu da. da diýen, näme da diýen, meni ýamanladın ýa gördüm dämi? Partner da. Dur ben meni ýamanladın. Yo, iş ýerinde bolýar. Diyelim hocam, can sağ olsun toptakına diyet. Diyet bolşalyk, elbette daşına görüyorsunuz, içinde katnaştınız. Nähili duygular gitleşik barada, asli doğru aytıp öldürjek bilen ögmek gerek däl. Ýöne, çyndan nähili professor galyp döwdüňizde paýlaşdyňız. Ya duygu men häzir neme ýarşdy bir kyn, bilim berip gysap bak kelim. Mikrofonu rahat sağlanar bilen. Awa ya, gadar neme gadar kılja, yeňiljek. Patbeşiklerimiz bilen agdy berjek etýän gow. Hemişe göni elemerde görýärdikin, katnaşýanyny görýär. Indi özüň bäri turdyň, kadr ýerini çaşdyň nägili. Yo, nemede görýän näme bir kamera. Görüňdi. Müň ýaly yeňil röýdüň bir kynra, haýda bolunda patbeşikler Aymenasyonda ada production zaçykda repostedilgen bar. Näme çykdy? Ondan işimize sürlük ada production işlerlerine goşmelaryny de köp bilen işlerine sürlük gow işlerat bar ýa-da işlerine gow işlerine dowamly bolsun. Ana näme onu şaýdyn. Başa. Köp sağ olsun aýdýar. Ýa ogly Rüstem size de minnetdarlyk bildirýär. Hemişe ýurdumyzda toýlanýan toýdur bayramlaryň beze bolan, Allah jana sağ bolsun bir halifalarymyz aýdymlaryny, öz aýdymlaryny hemişe ustadlyk bilen ýene terep dinleýijilerinizi, agzalaryňyzy, elbetde begenleriň dinleýijileriniz köp bolsun, jana sağ bolsun, ýoljuňyz abat bolsun. Köp sağ olun. Ine şu pursatlarda da jemleýäs, mehriban dostlar, dogonlar, tomaşaçylar, Ada Production YouTube sahypasyny üstünden gyzykly pursatlara tomaş eden bolsaňyz Hökman jaňjaga bardyr. Şoňa basalyň sebäbi täzelikler bilen siz hemişe begenlerip durýar. Inniki gepleşikler kim bolarka, inniki gepleşikde nähili pursatlar bolarka, şo jaňjaga bassaňyz bilersiňiz. Jaňa sag bolsun, işiňiz durmuşyňyz üstünlikler siziň bilen uzak wagt hoşlaşmamyz. Ýakyny görüşänçek, hoş wagtyňyz.